Salam meni hormatly adamlar. Garaşsyz baky tarap ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Vengriýanyň prezidenti Hanım Katalin Novaka we ýurdun ähli halkyna Vengriýanyň milli bayramy Keramatly Stefanyň güni münasibetli tüýsürekden gutluglaryny hemem eň gowy arzularyny iberdi. Türkmenistanyň prezidenti şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Katalin Novaka berkjan saglyk we bagtyarlyk Vengriýanyň halkyna orta parahatçylyk, awadançylyk hemem ruwaşlyk arzu etdi. Şogun Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhamedov Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa bilen bilelikde Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň ýanynaky ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Ýerteger bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyz Gurbanoğlu Berdimuhamedov hemde Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumynyň açylyş dawratynyň geçirilýän ýerine geldiler. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy, hormatly arkadagymyz, hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň başlygy Gülşat Mamedowa, Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň hormatly belen serkat başlygynyň taýsat taýdanlary bilen gurulan hojalyk müdiriýetiniň tanıştyrtawasyna taýar. Hasabat berýär Türkmenistanyň Gorunmak ministri, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary General-Leýtenant Gülnagdyýew. Erkin. Karar döwletim Berkeýe erkin Ýurdumda ýalkym bar Tuğumda ýalkym Pederliň fehratyn bagta ýetirdin Bedewliň şöhratyn arşa götürdin Atlaryň ganatyň ýellen batlydyr Halkyň dayanjyňdyr şan şöhratlıdır, dağların galağındır, sarfmaz örtlüdür, sehralım seyranım, gödül börtlüdür. Dengin coşkunundur, sırpanıp yatan, döwletiň bir karar, bagtyar vatan. Ferhedinden başlanýar, vatan ferhedinden başlanýar, ömür vatana tüýgüden akbar hoşlanýar, vatan bagty bilen hoşlanýar göwi. Terhet bagy denne, nur ýurdum arkada
Bir yerde Gahraman arkadağımız ve Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Aýdymzat toparynyň agdalary bilen söhbetdeş bolup, olaryň çeper dörejiliginiň uğurlary, tä döre diýen aýdym sazlary, milli sungaty hasa baýlaşdyrmak uğruna alyp barýan işler langylanlar. Toparyň agdalary türkmen milli sungatynyň döwrüň talabyna we ruhuna laýyk derejede ötürmegi, täze zekinleriň ýüze çykarmagy we çeper dörejiliginiň ähli urlarynyň ýygyderli baýlaşdyrmagy uğruna döwlet derejesinde arada edilýän üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrmak, milli sungatymyzy belinde götürmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmek uğruna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Soňra Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gahraman arkadağymyz Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mämmedowa bilen birlikde täze binalar toplumynyň toý bagyny kesdiler. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň hojuluk müdiriýetiniň binalar toplumynyň çägini gurulan desgalar, olarda üpçün edilen mümkinçilikler barada müdiriýetiň başlygy Amanow gasabat berdi. Soňra Gahraman arkadağymyz we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy hojuluk müdiriýetiniň binalar toplumy bilen tanışyp başladylar. Hormatly arkadaşlar, men Türkmenistan Döwlet Serhetliginiň ýa-da harby hukuk goraýjylarynyň hojuluk müdiriýetiniň çağırşyň harwulukçy eskeri hoşal daýdy. Men harwulukga gelmäken kären derimiz diýişler, ekin ekmek hasy almakda öz hosarlam ýakynyň kömek etdim we o hojul ekinleriň köp türlü ýakynyň öwrendim. Harwuluklygyň dowamynda hojuluk müdiriýetliginde bagçyly ide etmek öz günahmaty kämleşdiren Gahraman arkadaşlar, şoňa matbuatyny sarp edip biziň hojuluk müdiriýetimiň täze binalar toplumy açyp akbaty berendiň üçin size köp tawasyny aýtdy. Sizin we watandaşlara da taýyrasyny gaýgyrmaýan hormat bilen serkadaşymyň jany sag baş dik bolsun. Ilot belki diýsen hemiş raşky sen Gahraman arkadaşym. Soňra Gahraman arkadağymyz we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy eskerleriň naharkanasyna aşpezler bilen söhbetdeş boldylar. Salam hormatly arkadaşlar. Hojuluk müdiriýetiniň eskerleriň naharkanasyna hoş geldiňiz. Hormatly arkadaşlar, täze binanyň eskerleriň naharkanasyna, hojuluk müdiriýetimizin ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän ekologiýa taýda arasda ter, ýoklumy meýwelerden, gök we bakça önümlerden tagamly milli naharlary, işte asarlary, şerbetleri taýýarlap, eskerlerimiziň taşygynyň hasy bereketli bolmagyny gazanar. Hormatly arkadaşlar, siziň we hormatly bilen serkerde başymyzy taýsız aladalary bilen şeýle ajaýyp binany gurdurup sowgat berendigi üçin teşekkür sag bolsun hem alkyşaýdýar. Gahraman arkadaşlar, siziň janyňyz sag, başyňyz dik, ýyllar pähbitde tutulmy işleriňiz hemişe rowaz alsyn. Sag ol. Soňra Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy harby gullukçylar üçin taýýarlanan tagamlaryň ýokumluluk derejesi, olaryň görnüşlerinden gyzyklandylar. Naharkanada milli tagamlaryň dürli görnüşleri taýýarlandyp, olaryň tagamlaryna ýokumluluk derejesine mühim ähmiýet berilýär. Bilinçäli harby we hukuk goraýjylarynyň hojuluk müdiriýetiniň binalar toplumynyň çäklerini hereket edýän naharkananyň häzirki zaman taraplaryna laýyk derejede enjamlaşdyrmagy, onu nahar taýýarlamak üçin zerur bolan ähli mümkinçilikleriň düredilmegi, tagamlaryň ýokary hil derejesine iyi bolmagyny şertlendirýär. Bu ýerde Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mämmedowa harby gullukçylar tarapyndan taýýarlanan naharlardan dadyp gördi. Söyleme balýany tutganda oglanlar köp sag bolun. Soňra saçak başyna Gahraman arkadağymyz we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy harby gullukçylar bilen söhbetdeş bolup, olaryň gulluk şertleri, isleg arzulary hemde eskerleriň boş wagtlaryna näme bilen meşgullanýanlyklary bilen gyzyklandylar. Hormatly arkadaşlar, men hojuluk müdiriýetiniň çağırşyny çahar gullukçy esker Kemal Muhammedoğlu. Şugun biziň durmuşymyzda dawara taýyrak haýatdan çykmaja günleriň biri boldy. Biziň gulluk etýän hojuluk müdiriýetimiň täze binalar toplumyny açyp bolmagy berme. Oňa açyşdagyna Gahraman arkadaşlar, siziň özüň gatnaşmagyňy biz çäksiz bergenlerden buýsandyrdy. Hormatly arkadaşlar, Türkmen toplumçylyk mekany, ballan dadydyň derdiň dermanlar. 2020-nji ýylyň 5-nji ýylyny siz ýurdumyň harby hukuk goraýjylarynyň hojuluk müdiriýetiniň sina meýdançasyna ösürilip ýetişdirilen özümiň täze döredilen ölçüne kädik dep münasip ad berdiňiz. Bu orta bereketli Türkmen toplumyny bitýän gadymy gök we miwe önümden gymmatlygyny artdyrýar. Hormatly arkadaşlar, hojuluk müdiriýetiniň täze binalaryny açyp we biziň üçin döret beren döwrap şertler üçin size köp sag bolsun aýtýar. Siziň janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Ýyllar pähbitde işleňiz hemiş rowaz alsyn. Hormatly arkadağymyz we Milli Geňeşiň Mejlisiniň ýolbaşçysy, häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň kim tarap bilen bilimli, hüner eýeleri bolmak uğruna döwlet tarapyndan ähli zerur tagallalaryň edilýänligini, watanymyzyň geljegi bolan ýaşlaryň häzirki zaman ilmine çuňur aralaşmagynyň, olaryň dürli hünerleriň eýeleri bolmagynyň
hormat getirýänini bellädiler. Munyň özi ýaşlarda watandaşlyk guruhyny berkitmekde, olaryň rehmet söýürligini, maksady okkunlygyny pogtrandyrmakda dirur hadaplanýar. Harby gullukçylary bir ýerde düwrebap gulluk etmek, boş wagtyny peýdary geçirmek we çeper dörejilik bilen meşgullanmak orna ähli dirur şertleriň düredlenligi üçin öýleriniň sag bolsunlaryny aýtdylar. Soňra bir ýerde gulluk edýän esgerleriň biri aýdym sazen meşgullanmagy halaýanyny aýdyp, watanymyzy wasp edýän aýdymlaryň birini ýerine getirdi. Güller açar idi diyar, ilavadan yurt bağıtıyar, şanımda bağışıt hayrar, kahraman arkadağımı. Şanımda bağışıt hayrar, kahraman arkadağımı. Ahey, täze duvri, täze eýýam, älim ýüzi bide hayran, ak ýollardan alyp barýan, kahraman arkadağımı. Ak ýollardan alyp barýan, kahraman arkadağımı. Toy toylayat, koşup, yüreklerimiz gelýär joşup. Uzak yaşa, kahraman arkadağımız. Alkışlıde, şöhretide, kahraman arkadağımız. Şöhretide, gayretide, kahraman arkadağımız. Kahraman arkadağımız we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy çeper dörejilik bilen meşgullanýan esgerlere geljekde de uly üstünlikleri arzu etdiler. Dewletçiň başyna şeýlekem ýaş esgerler harby gullukdan soň öýleriniň Taýland nälerleri boýunça bilim aljakdyklaryny aýtdylar. Kahraman arkadağımız, men hojalyk müdiretiň çağırşyny Harulukçy Esger Merdan Gurbanurdiýew. Kahraman arkadağımız, men Haruluk'a gelmänkäm hem owamyzda daýhançylyk bilen meşgullanýpdym. Lewap vilayatynyň Saýdy etrawynyň Sakar şäherçesinde kärenlerimize buğdoy, mäş ekip, olardan ýylyň bol has almakly başarýar. Bularda kakama has hem daýhançylyk tejribesini öwredip, ýere hyzmat etmek, ýerden bol has almak, halal zähmet çekmek bardy özüniň peýda almasagatlaryny, ýurdumyzyň milli ykdysadynyň, owa hojalyk buğdowynyň ösmegine özümizin munasip goşandymyzy goşmak bardy, bir näçe taragatlar edýär. Kahraman arkadağımız, hormat beren serkardaşymyzyň kabul eden harby özörtmeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmegine özümizin munasip goşandymyzy goşar. Türkmenistan döwlet serhet ullugynyň madden jamlaryň binýat hasa pogtolanyp alyp barýan taryhy işlerinde köp sawatny aýdýar. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik tutýan tümli işleriniz elimden rowaz alsyn, kahraman arkadağymyz. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Kahraman arkadağymyz hemde Milli Geňeşiň Mejlisiniň ýol başdy. Ýaş esgerler ýüzlenip şeýle diýdiler. Gulluk edýänler, bayramçylyk, hojalyk müdiretine çaňy gowy edýän, gulluk edýän, Milli Geňeş bolup araňyzda näme durmuş sowalar bar bolsa, ýa-ni ömürde sanjygynyň 1-nji sentýabrda hem siziň gurultagyňa ýetip gelýär. Ýani ýaşy gurulmagy hem ýaşy gurulmagyň wekili bolup durýar. Täze erezilinin görnüşli kanuny näme seretdik. Şu meselede umman mektebe oturup ara maýdanlar ýalyp esleseňiz ýa gulluga gidin. Adam oglanlara diýenler. Ya esleseňiz ne geçen safar teklip geldi. 1-nji ýyl okudan soň synnaşyp bilmezem. Onu ýene 1 ýyl mümkinçilik bolaydy diýdi bizim. Onu goşduk kanuna. Ya da ýende bir teklip gowuşdy siziň tarapyna, ýaşyň tarapyndan. Soňky döwür biz ýurdumyzda telek geçirirken ünseriýär. Egerde nide ýaşlyň sany 75 götürme barsa, onu olar şu taýda öýdaşyny ýaşyň gurulmasyny ödülip biler. Onu köp derecede durmuş ýeňilliklerini berýärler. Şu kanunlara goşmaça üýtgetme, bir täzelemek barada size uly mümkinçilik bilen ýaşlamydan uly mümkinçilik döredilýär. 11-nji 10-njy sınıfy tamam 12 ýyl berýärde geljekde. Onu tamamlan ýaş ýigit
şol özüniň arzusu bilen yüz tutup bilýär, okuwa girmäge, islegi bar bolsa, onda şoň ýyly üýde tişirlýär. Egerde ýok, näme men watan gullugyny ýerine ýetirjek diýse, onda özle hormatly prezidentimiz, arkadagly serdarymyz tawsyrlary berdi Milli Geňeşe. Ana arkadagymyzdan uly maslahat geçirdi, ýaşlary ýygnady. Hemme puwdaklardan gatnaşdy, ýaşlarymyzdan, ýurdumyzyň ýaşlary gatnaşdy. Ana özlerinin isleglerini, arzularını aýtdylar ýaşlar. Arkadagymyzdan gollady, arkadagly serdarymyzyň ömrü dok boldy. Sonra gahryman arkadagymyz we Milli Geňeşiň mejlisiniň ýol başçysy esker aşperleriň ýanyna baryp, olaryň gullukdan soňra näme bilen meşgul boljakdyklaryna gyzyklandylar. Ýurdumyzyň dürli künjeklerinden harby gullugy geçmäge gelen eskerler ýokary derejeli gulluk ugruna ähli biru şertleriň düredilýänligi üçin alkyş sözlerini aýtdylar we şöhraty pederlerimiziň watany gulluk etmegiň asylly däplerini münasip dowam etjekdiklerini anandylar. Eğer kim ilkinci navatta ata-vatana bolan mukaddes söýgüsini gulluk edip durmuşyny wählen dowam etse, şonu ağlaydy. Durmuş ýoluna heýan gatdy. Onun için de üstüne orada oynadılar. Sonra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadagymyz Gurbanly Berdimuhammedow hemde Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow toplumyň çägine huzurluk müdiriýetiniň harby gullukçylarynyň ösürip ýetişdiren göýök, bakça, miwe, irimiş we adyk önümleriniň dürli görnüşlerinden ibaret bolan sergin synadlar. Bir ýerde harby we hukuk goraýjylaryň huzurluk müdiriýetiniň başlygy Amanow bölünip berilen 278 hektar ýer böleklerini harby gullukçylar tarapyndan ösürilip ýetişdirilýän göýök, bakça we miwe önümleriniň dürli görnüşleri bilen tanıştyrdy. Sergide özümiň Alaman doýrun, Rawaç, Tary keşmiş, Şaserpay, Taýfy, Gyzylüzüm ýaly görnüşleri goýulypdyr. Şeýlegen bir ýerde köp sanly göýök, bakça we miwe önümleriniň dürli görnüşleri görkezilýär. Şeýleken bir ýerde et we et önümlerine, tüýt önümlerine mühim orun berilipdir. Munyň özi ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň huzurluk müdiriýetine degişli düzümlerde mallarçylyk we guşçylyk ösdürmäge mühim ähmiýet berilýändigini aňladýar. Var bolan tebigy ferişdeleri we mümkinçilikleri has doly peýdalanmagyň asabyna adyk bolşugyny üpçün etmek, hormatly prezidentimiziň paýgasly ýol başlygyna amala aşyrýan döwlet ýadatynyň ileri türýän ugurlarynyň biri bolup durýar. Öňürilýän önümleriň müçürleriniň artdyrylmagy bilen harby we hukuk goraýjylarynyň şahsy düzümlerini berur bolan adyk önümler bilen doly üpçün etmäge mümkinçilik berýär we olar ýurdumyzda adyk hukukçylygyň berkitilmegine münasip goşunt goşýarlar. Şeýlegen bir ýerde owagçylyk önümleriniň dürli görnüşlerini ösürip ýetişdirmegiň usullary öwrenilýär we olaryň görnüşlerini artdyrmak, ekrançyk meýdanlarynyň gerimini giňeltmek boýunça berur işler alınıp barylýar. Harby we hukuk goraýjylarynyň huzurluk müdiriýetiniň döredilmegi adyk bolşugyny üpçün etmek bilen bir gatarda harby gullukçylaryň ýurdumyzyň ekologik ýagdaýynyň mundan meýlekde gowlandyrylmagyna münasip goşunt goşmaklaryna giň mümkinçilikleri üpçün edýär. Degişli çäklerde miweli we saýaly agaçlary ösürip ýetişdirýän harby gullukçylar ýurdumyzyň dürli künjeklerini amatly howa gurşagyny emeli gelmegini şertlendirýärler. Şeýlekem harby gullugy arasy zähmet bilen goşdurýan harby gullukçylar asylly ýörelgeleri dowam etmek ugruna düredilýän şertler üçin hormatly arkadagymyza we arkadagy serdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýergelerini aýtsak, ýurdumyzyň dürli künjeklerini harby we hukuk goraýjylarynyň huzurluk müdiriýetine degişli ýer bölekleri bolup, ol ýerlerde göýök, bakça ekinleri, irimişli baglar ösürilip ýetişdirilýär. Ýerleriniň ekrançylyk we irimişli baglary ösürip ýetişdirmek üçin aýratyn ýaramlydygy almy taýdan esaslandyryldy. Bu bolsa ýerine ýetirilýän işleriň häzirki zaman alma bilen utgoşukly alınıp barýanyny görkezýär. Gahryman arkadagymyzyň başlangyjy boýunça döredilen huzurluk müdiriýetine degişli ýerlerde ösürip ýetişdirilýän teri miwe önümleriniň gaýtadan işlenýändigini bellemek gerek. Gaýtadan işlenýän ölümçi kuwatlyklaryna irimişlerden taýýarlanan mürebbeler, ýokumly şerbet suwlary harby gullukçylaryň taçaklarynyň bedegini urlýarlar. Bu bolsa harby gullukçylaryň mehriban topragymyza we arasy zähmete bolan sevgisini artdyrmakda ähmiýetli gadaplanýar. Şeýlegem ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň huzurluk müdiriýetine degişli ammarlar hemde sowatjylar bolup, olaryň netijeli peýdalanmagy bilen ýylyň ähli paslaryna ter göýök we miwe önümler bilen üpçünçilik pogtalandyrylýar.
Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz hem de Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow toplumyň okuw otagyna bardylar. Bu ýerde müdiriýetiň ýol başçysy Amanow interaktiv tahtanyň üstarkaly harby gullukçylar bilen baglara ýyda gitmegiň aýratynlyklary, olaryň suwarylşy we miweli baglary tapmak usullary bilen baglanyşykly okuw tapaklarynyň geçirilýäni barada aýtdy. Harby gullukçy asarlar aşyp gelýän milli bagwançylyk tejribesini içgin öwrenýänini aýdyp, bu ýerde miweli baglary tapmagyň öz başy usullaryny görkezdi. Munyň özi harby gullukçylaryň bagwançylyk hünerini kimsiz ile alýanyny görkezýär. Hormatly arkadagymyz we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy dürli günjeklerde, boş meýdanlarda bagçylyk we üzümçiligi, şeýlegem göýük ekrançylygy ösdürmek işleriniň netijeli ýerine getirilmeginiň öňüm bolşugyny üpçün etmek bilen bir gatarda ekologiýa taýdan amatly daş gorşawy emele getirmekde aýratyn ähmiýetligine üns çekdiler. Şeýlegem Gahrman Arkadagymyz we Milli Geňeşiň mejlisiniň ýol başçysy ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň kömekçi hojalyklaryna göýük ekrançylygy ösdürip ýetişdirmegiň, mallarçylygy we guşçylygy ösdürmegiň ykdysat taýdan beýikligini belläp, bu işleriň alyk bolşugyny puturlandyrmak bilen bir gatarda ýaş esgerlerde ähmiýete bolan sevgini ösdürmekde zerurdygyny aýtdylar. Bir yerde harby we hukuk goraýjylararyň hojalyk müdiriýetiniň işine ulanýan bir näçe ferişdeleriň, harby gullukçylaryň hojalyk libaslarynyň görünüşleri goýulypdyr. Harby gullukçylar täze binalar toplumynyň açyş dawrasyna gatnaşyp, özleriniň gulluk ýagdaýlary bilen içgin gyzyklananlyklar üçin hormatly arkadagymyza we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygyna tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Gahrman Arkadagymyz, men hojalyk müdiriýetiniň eskeri Arslan Qadaqay. Ine şu gün biziň durmuşymyzda ýatdan çykmajak iň bir bagtly günleriň biri. Çünki şu gün siz bu wagty atyna sarf edip, biziň hojalyk müdiriýetimiň täze binalarynyň açyş dawrasyna gatnaşmagy biziň bu ýytan şuwaşymyzy göýe ýetirdi. Hojalyk müdiriýetimiň täze binalary toplumynda biziň gulluk etmegimiz, göňe jaý din salmamyz, şeýlede öz el araňyňlarymyzy hasda kämilleşdirmegimiz üçin zerur bolan ähli mümkinçilikler döredilipdir. Gahrman Arkadagymyz, sizin hem de hormatly belen sägede başymyzyň taýsir tagallalarynyň netijesinde ýurdumyzda beýle kullanmalar bilen bir hatarda o hojalyk ulgamy ösdürmäge ulus berýär. Taşary ýurtlardan getirilýän azyk haritlaryň orun tutýan ýokary ýyl azyk önümlerini öz ýurdumyzda öndürmek siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Biz eskerler öz jogapkärlik gullugymyz bilen dostluk serhedimiziň ýoksuwaly gorulmagyna, şeýle-de azyk garaşlygymyzyň üpçüz edilmegine munasyp goşandymyz goşarys. Bize şeýle mümkinçilikler öwretip berendiň üçin size köp sag bolsun diýär. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Ýyl ýurt wagty tutýan tutumly işleňiz hemişe rowaşlyklara wesnesin Gahrman Arkadagymyz. Gahrman Arkadagymyz, men hojalyk müdiriýetiniň eskeri Kakam Razyp Şeýroğlu. Şu gün biziň durmuşymyzda iň bir ajaýyp pursatlaryň biri. Biziň gulluk edýän hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumyň asyllanmagy berilmegi we öň asylşy dawrasyna Gahrman Arkadagymyz siziň hut özüň gatnaşmagy bizi hatda boýsandyrdy. Biz bu ýerde öz esker ýoldaşlarymyz bilen biletde agdy ber gulluk edip watanmazyň ygtybarly gorulmagyna hem de ykdysat kuwatynyň berkemegine öz nasyp goşandymyzy goşýar. Gahrman Arkadagymyz hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumyň asyllanmagy bermegi we biz watan goragçylaryny döret beren ähli mümkinçilikler üçin size köp sag bolsun aýdýar. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik bolun. Tutýan tutun işleriniň elinde rowajatmy Gahrman Arkadagymyz. Gahrman Arkadagymyz hem de Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy esgerlere gulluklaryna üstünlikler arzuw edip, harby gullukçylaryň ýatakhanasyna baryp gördüler. Bu ýerde esgerleriň oňoýly din salmaklar üçin ähli zerur şertler döredilipdir. Şeýlegem ýokary derejede enjamlaşdyrylan esker ýatakhanasyna harby gullukçylar üçin ýetlenilen serişler bilen bir hatarda olaryň harby sport libaslarynyň görünüşleri goýulypdyr. Ýergelen aýtsak, bu libaslar ýurdumyzyň häzirki zaman görkezlerine laýyk derejede enjamlaşdyrylan dokma toplumlaryna taýýarlanan ekologiýa taýdan arasynda önümlerdigini aýratyn bellemeli. Bu libaslaryň oňoýlylyk we ýakymlylygy babatda ýokary halkary öňlerine dolu laýyk gelýänligi gowunurjy ýagdaýdyr. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanly Berdimuhammedowdan we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowdan müdiriýetiň ähli şahsy düzümleriniň adyndan täze binalar toplumynyň gurulyp ulanmagy berilmegine hoşallygyň şany hökümine sowgat berilen halyny hem de hojalyk müdiriýetine ösdürilip ýetişdirilen göýük önümlerden we ýer ýemişlerden abarat tüýjülük dadymlygy hormatly prezidentimize ýurdumyzyň ýararly güýçleriniň bilen serkerde başlygyna gowşurmaklaryny haýyş edildi. Gahrman Arkadagymyz hormatly prezidentimiziň taşlygy boýunça harby we hukuk goraýjylaryň hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumynyň açyş dawrasyna gatnaşýanlyklaryny aýdyp şeýle diýdi. İlkine yendiredik hormatly prezidentim adından, bilen serkadaşyň adından
aslan hocalık müdüriyetinden ähliňizi gutlaýar. Hakykatdan harym hukuk goragy edaralary bärde köp iş edipdirler. Başyny ýalyp gowy. Meýweler hem ýetişdiripdiler. Şoň üçin bir ilkinji meýweleri hormatly prezidentimiz döwletler koşgunyň çağlaryna dağdyrsaňyz ýetirdiň hem maksatlar boru diýip pikir edýänidi, nämenem oň tawşyryny ýerine ýetirýän. Hem ýendirgede şoňky dawaraňdan tüýsürekdim. Gutlaýar. Soňra harby we hukuk goraýjylaryň hojalyk müdiriýetine hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlaryň adyndan suwgat berilýän awtologlaryň açarlary gowşurly. Araksız baky tarafatymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan hormat prezidentini, Türkmenistan ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerdeşini gulladýar. Ýaşlar bilen görüşdik, gurlaşdyk. Bir şeýle bir watançy ýaşlaryň bardygyny begenýän, gowanýan, gözleri watan diýip uçanaklap dur. Her bir enata da şu çağalaryna gowanýanlar döwletiň arkasynda, arkadagly serdarymyz durşan üçin hemmeňize gullugyňyzda üstünlik arzu edýär. Arkadagymyz köp sag bolun. Akılmada geňeşler hem hekimdar prezident döwletiň başynda durýar. Ol edir mehriban, ol öňe barýar. Şeýdip milletini ol galkındyrýar. Bu ýerde ýanglanan aýdym taýlaryň bilen owary, täze binalar toplumynyň açylmagy münasibetli guralan çäreleriň dawratyny hassa bilindi götürdi. Okusuz giyce, munna şeýdip gadanalýar netije. Halkym diýip ýaşaýanlar arkada, halkym diýip ýaşaýanlar arkada. Geçmişe geljege hormat goýýar. Mehriban watan nice küzeyýär. Görünüşýäri bu waka ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň maddi enzamyň binýadyny döwre barplaşdyrmak we punkturlandyrmak, harby gullukçylaryň degişli gulluk we ýokary derejeli ýaşaýyş şertlerini döretmek boýunça döwletimiz tarapyndan maksatnamalaryň çäreleriň amala aşyrylýanlygynyň nobatdaky beýany bolup durýar. Milli goşunyň goraş ukybyny we onuň maddi enzamyň binýadyny watanymyzyň bitaraplyk derejesine esaslanýan we goraş şähetine eýe bolan harby doktrinasyna laýyk derejede iýligderli berkitmek, ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlanan hemişelik ünis merkezine saklanýar. Bu ýerde Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa harby eskerleriň sportyň dürli görnüşleri boýunça görkezme çykyşlaryny Türkmenistanyň döwlet serket gollagynyň türkmen edermen ýürüýte maksatly bölüminiň görkezme çykyşlaryny synadlar. Hojalyk müdiriýetiniň toplumynyň çägine bina edilen ähli desgalarda netijeli işlemek oruna virus şertleriň döredilýändigini aýratyn bellemek gerek. Şeýlegen bir ýerde harby gullukçylar tarapyndan edilýän ahal teki bedewleriň görkezildi. Mälim bolşýaly ady arawaýaty öwrilen we dünýäde meşhurlyk gazanan ahal teki bedewleri ýurdumyzyň ähli pugdaklaryna bolşýaly harby düzümlerde de işin gülýär. Bu ýerde ahal teki bedewleri bilen dürli türgönleşikleri geçirmek üçin ähli ýerur şertler döredildi. Ýa-da döwürde şöhraty pederlerimiziň ihlasyndan binýat bolan türkmen alawa itleri harby we hukuk goraýjylaryň gulluklaryna ulanýar. Şol wagtyň özünde bir ýerde ýetirilip geçirilýän we ýedilýän alawaýlar ýurdumyzda geçirilýän bäsleşiklere işin gatnaşdyrylýar. Mälim bolşýaly Türkmenistan'ın döwlet serket gullugyna degişli Akan adly alaway geçen bäsleşigiň ýeňisi boldy. Hormatly arkadaşlarymyz bir ýerde ýeňisi bolan alawaý synlap, onuň öz bolşa aýratynlyklary we alawaya ýydyk etmegiň, olarda dürli zerur enlikleri öwretmegiň aýratynlyklaryny gyzyklandy. Soňra Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa hemmeleri ýene de bir gedek şanly waka bilen tüýsürekden gutlap birden ugradylar.
Şeýlelikde harby we hukuk goragy idaralaryň hojuluk müdiriýetiniň ekrançyk meýdanlaryna ösürilip ýetişdirilen ekilleriň dürli görnüşlerinden harby gullukçylaryň ahlakly zähmeti bilen ýetişdirilen iri imişlerden ibarat tüýjülük dadymlygy döwletler köşküne terilenýän çağalar üçin uğradyldy. Munyň özi ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän we dünýäni soluk asylly insanperwer ýörelgeleriň arkadagy serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna ýa-da döwrüň ruhyna laýyk derejede üstirlýäniniň hemde dugamata atarlýanynyň nowatdaky beýanly urly. Ter göýek we meýwe önümler ýüklenilen awtoluk döwletler köşküniň göýekleridäki häzirki zaman çağalar sagaldyş we din jarş merkezinde bolýan çağalaryna tarap ýola düşdi. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýdararynyň hojuluk müdiriýetiniň binalar toplamynyň açyş dawrasyna müdiriýete degişli ýer böýleklerine harby gullukçylaryň ahlakly zähmeti bilen ösürilip ýetişdirilen göýek önümleriň we iri imişleriň dürli görnüşlerinden ibarat bolan tüýjülük dadymlygy hormatly prezidentimiziň taşsygyna laýyklykda döwletler köşküne terilenýän çağalara gowşurly. Türkmenistanyň Milli Geňeşliň Mejlisiniň başlygy Mehmedowa döwletler köşküniň göýekleridäki altyn damja çağalar sagaldyş din jarş merkezine din jarş mögüsümini şadyan geçirýän çağalara tüýjülük dadymlygyny gowşurmak dawrasyna gatnaşdy. Ýüzüp gelýän ýaş nesil barada kalada maşgaly gymmatlyklary hemde bilint ruhy taglimlary münasip dowam etmek Gahryman arkadağımyzyň başlangyjy boýunça durmuşa geçirilýän milli insanperwer däpleri esaslanýan ýürelgeler durum şugurly döwlet ýazatynyň aýrylmaz bölegi urly. Ýaş türkmenistanlaryň ruhy hemde bedin taýdan sagdyn ösmegi we zekin başarnyklarynyň doly açylmagy üçin ähli şertler döredilýär. Ýa-da döwürde döwlet tarapyndan ýygyderli alada edilmegi netijesinde döwletler köşküne terbiýelýän çağalar son ýerle goýarlar. Boş wagtlaryny gyzykly hemde peýdaly geçirýärler. Şunlar bolsa olar tomutky din jarş mögüsüminiň soňky pursatlaryny şatlyk şowkun ýatda galyjy pursatlar bilen geçirýärler. Döwletler köşküne terbiýelenýän çağalara hormatly prezidentimiziň adyndan tüýjülük dadymlygynyň gowşulmagy ular üçin iň bir ýakymly pursatlary urly. Takavatly türkmen topragyna harby gullukçylaryň asyrly zähmeti bilen ösürilip ýetişdirilen göýek bakçy we meýwe önümlerinden dadan çağalaryň şatlyklarynyň çägi bolmady. Ular munyň üçin arkadagy serdarymyzda tüý sürekden çykýan hoşallyklaryny beýan etdiler. Bu pursatlar bagtyar çağalaryň dürli suratlar çekmekleri, şadyan gyýjagallaryň il işlerine meşgullanmaklaryny utgaşdy. Ýaşazyk türgenleriň görkezme çykyşlary ýaýlanlandyryldy. Munyň özi bagtyar çağalaryň we nurany arzuglaryň amal bolýan ýurt hökümine ikrar edilen Türkmenistanyna hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrýan döwlet ýazatynyň möhüm ugur bolup durýanlygyny has aýdynlygy bilen eşgär etdi. Insan sağlygyny ýurt baýlygyny deňeýän hormatly prezidentimiziň taýsy tagylaty bilen günöşli diýerimizde sağlyk ulgamy ýokary derejede ösýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne adam we oň sağlyk hakda alady döwlet siýasatynyň baş ugurlarynyň birine urly. Soňky ýyllarda günöşli diýerimizde dünýä ulgularyna laýyklykda bina edilen şeýle-de durky bütünlüği täzelenip häzirki zamanyň ösen sağlyk ulgamynyň iň kemil enjamlary bilen öpçün edilen şipahanalaryna raýatlary döwre we sağlyk hyzmatlary ýola goýuldy. Ýurdumyzda şipahanalaryň birim Ahil welaýatynyň Beherden etrawyna Köpetdaň eteginde ýerleşen meşhur Arçma şipahanasydyr. Ýurdumynyň ýakly ýerlerine bolşaýaly Ahil welaýatynyň şäherine gurulup bolmagy berilen şeýlede durky bütünlüği täzelenen şipahanalar, olarda raýatlara gurulýan ýokary hili saglyk hyzmatlary il günümizden kalbyna ata watanymyza hormatly prezidentimize hemde bagtyar zamanamyza hormatlaryny we söýgülerini hasa belende götürýär. Welaýatyň Beherden etrawyna ýerleşýän il içinde giňden meşhur Arçman şipahanasyna da ýurdumynyň çar kunjundan gelip saglygyny bejerdiýän, dikeldiýän hemde din jelýän adamlaryň sany halkyň arkadagy zamanasy ýylyna da barha köpelýär. Häzirki wagtda zähmet ruhsatyna çykan iýleşlerimiziň döwri wagt din jalyp öz saglyklaryny bejertmekler üçin dolu mümkinçilikler döredildi. Döwlet başçymyzyň tagalasy bilen soňky ýyllarda bu şipahananyň keşfem tananmaz derejede özgördi. Mehriman arkadamynyň hot özüniň ak pata bermegi bilen bir ýerde 420 ornuk milkem suwlary bilen bejeriş merkez açylyp, häzirki wagtda adamlara döwre wagt hyzmat edýär. Arçman şipahanasynyň täze binasy anyklaýyş, bejeriş hemde suw bilen bejeriş bölümlerinden ibaratdyr.
Bu yerde anyklaýyş bölümi rentgen, endoskop, ultrases, ýürek damar barlyklary hemde beýleki döwrewap enjamlarly öpjün edilen. Bir yere sağlıklarını berkitmeye gelen raýatlar, deri keselleri, nevropatolog, terapevt, oftalmolog, stomatolog hemde beýleki lukmanlaryň maslahatlaryny alyp bilýärler. Şeýlede onda kliniki, biokimiki barlykhana ýerleşýär. Spaxanada tebiga şeşmeden çykýan melhem suw arkaly bejermek bilen birlikde fizioterapiýa, okolama, iňe bejergisi ýaly bejergileri, azekerit, parafin, beden terbiýe hemde beýleki dürli ugurly bejeriş otaglary bar. Mundan başga spaxanada diňe alýan raýatlarymyň sport bilen meşgullanmaklary üçin ýürüti enjamlary enjamlaşdyrylan turgunçyk zallary bar. Spaxananyň fizioterapiýa hemde melhem suwly bejeriş işleri şeýlede anyklaýyş bölümleri, hormatly prezidentimiň taýsir tagalary bilen dünýä numularına laýyk gelýän lukmançylyk enjamlary bilen üpjün edildi. Munyň özü bolsa spaxana gelýän raýatlaryň saglygyny berkitmäge, kesellerini don anyklamaga ul ýardym edýär. Arsman spaxanasyna esasan iýmit siňdiriş ýollarynyň söküllükleri, deri keselleri hemde nerw ulgamlarynyň bozulmalary bejerilýär. Spaxananyň jany spaly suwy kimik düzüm boýunça kükürtli, xlorly, gidrokarbonatly, natrili, kalsium, magnili suwlar toparyna değişli. Bir yerde vanna kabul edilen suwun düzümindäki kükürtli vodorat hemde beýleki mikroelementler bedenine bütünlüğü özgörüş döretmek bilen dokunmalaryň işçiligini ýokarlandyrýan aýlanşyny gadalaşdyrýar. Bir yerde zähmi çekýän lukmanlaryň şeýlede sağlyklaryny dikeltmäne gelýän raýatlarymyzyň ýurdumyzda sağlyk ulgamyny dünýä derejesinde ösürmek babat edýän bimeşhur aradalar üçin arka dagly serdarymyza alkyş hemde hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Men Balkan welaýatynyň Mawtum etrawynyň könekleri bolsun Mehmet Muhammed Nadarow. Men bu ýeri ýylyna Arçman spaxanasyna diňe almagy elýärin. Sebäbi diýsen Arçmanyň merhem suw adamyň saglygyna diýsen oňuply täsir edýär. Adam bir ýerde özüni rahat duýar. Diňe almak üçin, saglygyny berkitmek üçin dürli şertler döredilen lukmanlardyr, sepagat ýollarymyz. Adamy güler ýüzüne garşy alyp olary degerli maslahatlary berýär. Şu zatlaryň sakatyna hormatly arkadagy sevdarymyzdyr. Hormatly arkadagy sevdarymyzyň jany sag bolsun, başlary dik bolsun, tutýan tutumy işleri rowaslyklary beslensin. Men Daşoğuz welaýatynyň Ruhland etrawynyň ýaşaýjysy Güljahan Mämetiwa. Gün-günden ösýän, özgerýän ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlara beslenýär. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň uly üstünlikleri, şaly senelere beslenip taryhyň gatyna altyn harplar bilen girizilmegi biziň ýüreklerimiziň buýsanjyny goşalandyrdy. Her bir raýat arkadagly zamanada, arkadagly watanyna, arkadagly serdarymyzyň taýatyna ýaşaýan üçin buýsanmaga haklydyr. Men Arçman spaxanasyna diňe alýan, öz saglygymy dikeldiýän, Arçman spaxanasynyň ýeňil lukmanlaryna sag bolsuny aýdýan. Ähli hyzmatlaryň ýokary guramaçylyk derejede ösdürilendigi, ýurdumyzda insan saglygy üçin edilýän taýsyz tagallalaryň aydın suutnamasydyr. Halkyny şeýle bagtyar döwri peşgeş beren gahryman, mehriban arkadagly serdarymyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Ýylýurda ähmiýetli tutýan beýgi işleri rowana mendillerde rowaşyklary beslensin. Şogunlara güneşli ülkemiziň çaýar künjüne halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň şanyna çuňurmany mazmuny ýoğrulan wagt nasihat maslahatlaryna, dörejilik dowuşuklaryna, dörli meden köpçüliklerin çäreleri giň ermerliýär. Bagtyar halkymyzyň buýsanjylygyň ýüze çykmagyny alamatlandyrýan dawaralardyr çäreler, eşretli zamanamyzyň beýany bolup alyslary ýaňsalýar. Jemgyýetçilik gurumlarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň Türkmenistanyň matmuladyna ýaşlar gurulmasynyň merkezi geňeşligiň belelikde uramagyny, hormatly prezidentimiziň parahatçylygyň we hyzmatdaşlygyň bähidine durnukly ulgamyny ösdürmek başlanjy, döwrüň zerurlygy, täze göz ýetimleri adly maslahat dowuşugy geçirildi. Merharar döwletiň täze ýemini galkynşy döwrüne ýurdumyz oňyn beýtaraply, hoşniyetli goňşuçylyk, deň hukukly özara bähitli hyzmatdaşlyk, milli hemem umumy bähitliň sağlaşygy esasyna gurulýan
daşary siyasy ugry ýygyderle durmuşa geçirip, sebitde we tutuş dünýäde iki taraplyny kimem köp taraplyny görnüşde netijeli gatnaşyklary ösdürmek ugruna çykyş edýär. Maslahatda çykyş edenler awada millet syýasaçylyk zowlugyna geçirilen deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara forumyň esasy maksadynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň durnukly ulugy oňulan bagly durnukly ösüş maksatlary ulgamyna ýeten sepgitlerini seljermek bilen häzirki döwürde pandemiýa netijesinde emele gelen kynçylyklary ýeňip geçmek boýunça alyp barylmaly işlere bagyşlananyny bellediler. Agrar partiýanyň merkeze geňişiniň kimem Aşgabat şäher komitetining owa hujuluk toplumy bilen bilelikde guramaklaryny berkiler döwletiň täze ýamynyň galkynşy ulug ulgamynyň kemilleşmegi adly wagtly sihat çäresi geçirildi. Ýaşlar guramasynyň öňde boljak nowatdaky hasabat saýlaw maslahatyna taýýarlygyň çäklerini bagtyýarlyk hemem bözmeýin etrap ýaşlar guramalarynyň Türkmen demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklaryny maslahatlar geçirilip olar işçen häsiýetli boldy. Olar da çykyş edenler öňde boljak maslahatyň ähmiýeti dogrusyna tesirli gurumlar etdiler. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň hemem denallar birleşiginiň merkezi gençliň guramaklaryna geçirilen maslahat işçen häsiýetli bolup, onu buýsunçly çykyşlara uly orun berildi. Türkmenistan Içeri işler ministriniň Ahaly Balkan Daşowut Lewap Mary vilayet polisiýa müdürlikleri tarapyndan jemgyýetçilik hukuk tertibini berkitmek bilen bagly geçirilen wagt nasihat şäherleri giň gerimli häsiýete eýe boldy. Ýurdumyzyň bilim ministrliginiň guramagyna Aşgabat şäherinde vilayetlerde geçirilen bilim işgärleriniň 2022-2023 okuw ýylynyň awgust maslahaty işçen häsiýete betlendi. Täze okuw ýylynyň täze üstünlükleri bilen bagly bolmalygy maslahatlarda aýrytyn belenildi. Şunu hormatly prezidentimiz tarapyndan öňde goýulan wezipeleň durmuşa geçirmeginiň esasy ugurdygyna üns çekildi. Öňde barjy bilim işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen bu ýetşäri netijeli häsiýeti bilen tapawutlandy. Hormatly prezidentimiz bilim siýasatynyň esasy maksadyny ýurdumyzyň her bir raýaty üçin bilim almagyň eliterli bolmagyny gazanmakdan her bir adamyň bilim awatda öz ukybyny, zekini dogry ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaratdygyny taýýa ýaşlar barada döwlet derejesinde edilýän alada öz miwesine merýe geçirilen maslahata gatnaşlary garaşsyz hemem betarap döwletimiziň hemme tarapyny ösmek üçin ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgürtmegiň uly ähmiýetini nyktyp ýaşlar barada hemme tarapyny alada edýän üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Hemem millilizmimize mehriban halkymyzyň hemem ediz watanymyzyň gülläp etmeginiň bekidine alyp barýan köp ugurly işinde täze uly üstünlikleri arzu etdiler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 20 awgustda saat 20-den 21 awgustda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyna az bulutly howa bolup, ordan telesi günti 9-14 metr etýän şymal öter. Howa gejetine 19-24 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna açyk howa bolup, Demirad güni ordan telesi günti 9-14 metr etýän şymal öter. Howa gejetine 16-21 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna az bulutly howa bolup, Demirad güni ordan telesi günti 9-14 metr etýän şymal öter. Howa gejetine 15-20 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna açyk howa bolup, Demirad güni ordan telesi günti 10-15 metr etýän şymal öter. Howa gejetine 15-20 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýly bolar. Daşowut vilayatyna açyk howa bolup, Demirad güni ordan telesi günti 9-14 metr etýän şymal öter. Howa gejetine 14-19 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda açyk howa bolup, Demirad güni ordan telesi günti 9-11 metr etýän şymal öter. Howa gejetine 17-19 gradus, gündüzine 30-32 gradus maýly bolar.
Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 21-nä magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, Tumuz pasyna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, pasylaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, güniň ýeti şöhretsinden goranmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerine berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenik pasylaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şundan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler betlenýär. Ähli ösüşlüň özüninde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.